Salam, hormatly Atavatan TV YouTube kanalının tomoşaçylary. Biz size Atavatan habarlar gepleşigimizde hoş gördük. Gepleşigimin bu sanny ýürüýti uçar gatnawlary barada habary size ýetirmek isleýär. Gelin ilki bilen kanalymyz barada gyfaçy maglumatlary size ýetirelim. Kanalymyzyň agza sany soňky 10 günde 10 näşe artyp jemi 11500 agzadan geçdi. Iň soňky video habarlary şeýle hem gyzykly, täsirli we peýdaly gepleşikler bilen Gıyfa wagtda tomoşaçylarymyzyň söýgüsini gazanan kanalymyz 1.676.000 gebek tomoşa edildi. Şeýlelikde jemi 13 million minut wagtyny tomoşaçylarymyz kanalymyzda geçiripdir. Bu gıyfaçy maglumatdan soňra gelingini halkary uçar gatnaw barada habary tomoşa edelim. Şu ýylyň 11 aprelini Türkmenistan aviakompaniýasy tarapyndan Belarus-Türkmenistan ugrugy boýunça ýürüýti uçar gatnaw meýilleşdirilýär. Bu gatnawdan Belarusda bolýan türkmen raýatlary peýdalanyp biler. Gatnaw Minsk-Türkmenmaş ugrugy boýunça amala aşyrylýar. Atavatan Türkmenistan halkary jurnalynyň saýtynda bar bolan habarlara görä 11 aprelde meýilleşdirilýän ýürüýti uçar gatnawy Belarus ugrugy boýunça gatnawyň ikincisi bolar. Şeýle gatnawyň ilkinjisi 8 aprelde amala aşyryldy. Hormatly tomoşaçylarym, soňky 2 aýyň dowamynda şeýle uçar gatnawlaryň sany artýanyny bellemek gerek. Şeýlelikde mart we aprel aýynda jemi 14 sany ýürüýti uçar gatnawy amala aşyryldy. Ýakynda şeýle uçar gatnawlaryň dowam etmegine garaşylýar. Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanyň elçixanasynyň guramagyna Türkmenistan aviakompaniýasy tarapyndan Aşgabat Moskwa ugrugy boýunça bir aýyň dowamyna jemi 5 sany ýürüýti uçar gatnawy amala aşyryldy. Şeýlelikde 9, 14, 18, 25 mart we 8 aprelde ýürüýti uçar gatnawy amala aşyryldy. Mälim bolýaly Ukrainadaky ýagdaýlar sebäpli Ruminiýadan, Polşadan, Türkiýeden raýatlarymyz Türkmenistana getirildi. Hormatly tomoşaçylarymyz, owel hem habar berişimiz ýaly Türk Hava ýolları aviakompaniýasy tarapyndan 9 martda, 14 martda, 26 martda, şeýle hem 8 aprelde ýürüýti uçar gatnawy amala aşyryldy. Hormatly tomoşaçylarymyz, egerde siz ýurdumyzda bolup geçen habarlardan ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, ona siz Atavatan TV YouTube kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Hoş, sag bolun.